Russiya öz güýçleriniň Günnogor Luhansk sewtini Ukraina goragynyň käbir böleklerini böwsenligini öňe sürdi. Ukrainanyň goşuny bolsa käbir hüjümleri ýerine serpikdirýändigini, ýöne ýagdaýyň gaty kynlygyny aýtdy. NATO'nun goranmak ministrlerinin duguşçugynyň ikinji gününe we Russiýanyň Günnogordaky Bakhmut şäherini ele geçirmek üçin edýän aýlyk tagarlalaryny güýçlendirmegine gabat Ukraina günwatar ýaranlarynyň yara üçünçüligini mümkin bolýança çaltlandyrmagyny haýyş etdi. Russiýanyň goranmak ministrligi 15 fevralda Rus goşunlarynyň Ukraina goragynyň 2 sany berkitmesini böwsenligini öňe sürdi. Ýöne bu ilerlemäniň nirede edilenligini anyk aýtmady. Şu aralykda prezident Volodymyr Zelenskiýiň edarasy Ukraina güýçleriniň Luhanskdaky kär hüjümleri ýerine serpikdirenligini, ýöne ýagdaýyň ören kynlygyny aýtdy. Luhansk sewtiniň harby administrasiýasynyň başlygy Sergey Hayday Russiýanyň sewte erkek we enjam köküni dökenligini aýtdy. Prezident Zelenski we beýleki Ukraina resmiýetleri tarapyndan edilen ýara haýyşy Russiýanyň Günnogor Donbas sewtini edýän täze hüjümleriniň barha güýçlenýän wagtyna gabat geldi. Ukrainanyň baş ştabynyň işgärleri 15 fevralda söwüşiň diňe bir Bakhmutyň däl, eýsem Limanyň, Avdiivkanyň we Kupyansk şäheriniň töweregiне jemlenenligini aýtdylar. Zelenski Russiýanyň has köp mukdardaky günwatar ýaraglary gelip ýetişmedinden öň söwüş meýdanyna bir neme ürsömlük kazanmagy finansiýanlygyny uydurdy. Men esas tendensiýalaryň üýtgemän galýanlygyny anam bilen aýdyp bilerin. Ukraina we onuň hyzmatdaşlary bilelikde durup terrorçy döwletiň ýeňilmegini üpjün etmek we munyň çalt bolmagy üçin ähli zady edýärler diýip Zelenski 14 fevraldan giýjeki video ýüzlenmesini aýtdy. NATO'nun goranmak ministrleri 14 fevralda Belgiýadaky 2 günlük duguşçugyň birinji gününe hem Kiýewe söwüş uçurlaryny iýermek islemeýänliklerini aýtdylar. Ukraina resmiýetleri özlerini söwüş uçurlarynyň berilmegini ençemegede haýyş etdiler. Ukraina tank iýermegi wada beren ýurtlaryň sany 11'e ýetdi. Amerikan generali Birleşen Ştatlaryň Serkerdeler Istanyň başlygy Mark Milley Brüsselläki duşuklardan soň guralan metbuat ýygynyna çykyş edip 22 ýurduň piýada goşunlaryň söwüş ulaglaryny, 16 ýurduň artilleriýa we ok därleri, 9 ýurduň bolsa howa gorunç ulgamlaryny iýermegi wada berenligini aýtdy. ABŞ'nın gorunmak sekretari Lloyd Austin goşmaçy kömegin we ýaraglaryň beriljakdygyny, emma uçurlaryň beriljekdigi baradaky habaryň ýokdugyny aýtdy. Germaniýanyň gorunmak ministri Boris Pistorius hem herlikçi Kiýewe günwatar uçurlaryny bermegiň ara alynıp maslahatlaşylmaýanlygyny aýtdy. Ukrainanyň ýokarsyndaky asman ýakyn 3-4 aýyň içinde howpsuz ýagdaýda galsa, şonu beýleki ähli çäreler bardy, gurrun edip bilersiňiz diýip Pistorius German telewizionyasynda uralan söhbetdeşlikde aýtdy. Her kuwatda iň allym merdimli söwüşden bastı. Bakhmut şäheriniň töweregine, şeýle-de Demirgazykda, Kreminanyň goýunyna we Günortada, Wuhladaryň goýunyna barýar. Rus güýçleri bir näçe uly ýoluň sepkidinde ýerleşýän ýöne strategik ähmiýeti harby analitikler tarapyndan sorak astyna alynan Bakhmuty ele geçirmek üçin inni bir näçe aý bäri synanşyk edýärler. Soňky hepdelerde Wagner toparynyň hakyny tutulan söwüşçüler bilen bilelikde Rus goşunlary Bakhmutyň töweregine haýal we dowamly ilerleme gazandylar. Wagner toparynyň esaslanyrjysy Yevgeniy Prigozhin dinç günleri öz goşunynyň Bakhmutyň Demirgazyk çetinde ýerleşýän Kidzik ýöne möhüm owany ele geçirenligini öňe sürdi. Bakhmut bu nerde alınmaz. Sebäbi ol ýerde agyr garşylyk we ügeýji bar. Et ölýän maşina işleýär diýip Prigozhin bir adam öz metbuat turlugy tarapyndan ýaýradan beýanatyny aýtdy.